Selam Malik, vavanak vadan tedilin kibleşyan. Bir jay Moskokan yanına Antaryo'da. Men Chris McLean, ştatның ayliyansıtı ve birinci bölümün şu atlam bernamamın televizionda paqş edüwetin ştada. Ştada başlanya 20 nefer at yadıranlıkçılarına tekkid heftelep könümünü kemplinkçilerine qalyala. Am her 3 günden bir yaşbaq başlanya. Şu yaşbaqlığın içinde bir tim evvel walya, bir tim ahir walya. Ahir olan tim bir nefer intikhab etya, hom öýü berýär. Ohom bir dewk ýenji qaýyň içine minýär. Omşy dewk ýenji qaýyk bilen madam ha bilafen hoşlaşýar. Bu mantagada näme boljak belli bolýar. Bulada her diýafatlaryň içinde odan aptalny oturýarlar, hom hemmesi bir marshmallow alýarlar, fakat bir neferden başga. Beter tahamly, ama ahirinde da bir hiç kim okuýar gelmeýän bir dene defter çalýar. Ohomna bir sanlyjak gyzyl, dogry bir gyzyl bir hefteden edafa galmaýar. Hom bulady dirgaja gosala evvel. Qara siňekle belen, kirdilen hırslar belen, hemde ýürek blogstamak kemping. Selam alik, bir wille belen ýaş puşmaly. Ohom hemme ýerde durben goýguly. Madamna film alwatyla. Siz fikri ýagyp kim galar? Kim kynçylyklaryň içinde diýer çykyp galar? Fakat ştada bilip bolýar. Olokon arzuwlarda. Öne ata men baryan, ýasmana otada, ýasmana baryan, ýöne hoşda geçirerim. Hemmeme de hoş geçýär. Günün aşağına bararan, ayatarın otata, yöne kese çayları kıymırılıyor, yöne geçer da olada, hemmeme de hoş geçer. Hemmeme de bitir hoş geçer, hemmeme de bitir hoş geçer. Kon arzuwlara hoş geldiňiz. Indi wagt bol evvelki at ýazaralla bilen tanşaýlyň. Hiç heýran alyp bermäňiz, gaharly gepdi bolansaň at ýazarallaň. Son biz olara aýtdyk. 5 ýyldızly hoteliň içinde galýaly diýdik tekkid hefdeň içinde. Bet, nedir? Sen görmek men arzuwramdy Chris. Why? Sen çyndan iyi dünýede bitir kişlikde. Sağ ol. Necre dof. Jacuzzi ýok gyptada. Jacuzzi ýylaňyz. Bulada jacuzzi ýok. Bulady kempe bavanek ba. Formaň içinde başga forma ýanykdy da ptasy. Ey Gwen. Ýani biz ştada galýakmy? Ýok, sen ştada galýaň. Men olady bir otagymda kulörlüje toplap. Meni gözle men mundan çöp adım ýazyrmadym. Ýazdyrypdyrsyň öýde. Bilýärmi wakilniň gawlygy nämele? Ola näçe kopýalýarlar? Her näme bolsa da men ştada galmaýan. Onda berkem ýüz bilediň da. Şol ýygyna barýaw getiren zat seni. Yeter. Chris McLean, necre mert. Men sen görmek bir iftihar mert. Jeffster, hoş geldin mert. Sağ ol mert. Inne bir mert diýse, men duran jaýymda gofýam. Siz bilen, be, Lindsay. Biter deşikler ol. Salam. Beter tanışyk gelmesin. Men Chris McLean. Bulasyny aýlaýançysy. Meni şutadan sen tanıyanma he? Hawa. Ştada. Heder. Salam. Mälim sekizler geçelen bir şey talep oluyorsun o.
Ankan, hoş geldin. Hiç moğa surprise'dan hoşum gelmeýärdi. Bu doğru. Onama ene ataňa aýtdy maňa. Ýöne bir zatda aýtdy ki, şo iş bolsa sen ilekden kıljagyň. Bolýar. Odan aptalyny görerin awadança. Bar öl nejiz. Yani naqsa weňurmäne bar yani men doğru diýeki pitada kalmaly. Hanımlar ve cinaplar ve Tyler. Kiwislim. Peter nacur gastaňa. Harold, kempe hoş geldin. Näme aňalýaň? Yani sen hem merakın, Stoff'un kanlıya keplerde başlanıyor. Doğru düşündün. Beter gavı, men etçen işleme beter gavı acayip tatı. 9-njy adyn ýazyran adam. Trent, hoş geldin. Faugul dost. Olady gördüm iskeýtirýän jaýda seni beter gawdy. Hoşum gelipdi sen hoşuň gelenine. Hey men şol gördüm. Şolada kelle bilen ýeli diýýärler. Ýöne şol baksanýarlar. Beter şans getiripdir, men de kelle bile deri deksem da. Menne. Ha, men ýana gawy. Asyp jaýa gelipdir na. Hey, Näcire. Bu da Bridget, gowum sürýän çygydymy. Hoş geldin Black Bridget. Beter awadan taktanma. Ýöne saňa jaý ýok pitada. Men fikir etdim deren kenaryna boljakmy hadydim. Hadi derýän kenarynda da. Gawe. Hop inne. Bize... Ay! Oh, ay, killim. Hey, vay öldüm. Näcire dostlar? Hey, men, Jeff. Näcire dost? Hey gil, taktağa eýe ol. Salam, men bit. Sakırdanyň bolur gowum sürýänçi. Indi biz işlemden beýlesine değiller. Birli käsile örtüy bilen çay içmepdiler. Yem notur. Oy killim. Doğru gelenmiz. Nova, hoş geldin. Hey, meňme tahqiqlama okuýdyňyzmy? Hawa okuýdyk dost. Beter gawy. Bilazy enem oýe, bizde bir ziyafat tuttuk. He, güllük. Beter tiýdiň awadamışdyga. Birdäne gerekmi he? Etip bereyinmi? Ýok. Sag ol, dodagym göberaga indi. Sag ol. Hey dostlar, lişanacan yıldılar. Ne haber Chris? Kalk beşin varayın. Her kim önün saklasın lişanacan yıldılar utmana. Ne haber dost? Kavteye mi? Men umrumda sen ýanyk gyýyl görmedim. Düşünmedim can oğul. Sen beter olukon. Sesinde ýogyn. Näme diýdiň sen? He, sen henim hiç tak görmepdirdiň. Men sana ondan oluk olur kökedeýin. Hey, Ana, Maymun, gel aywa. Başar ýamalsan gel aywa. Ne bolladyň ne? Hanuma? Hanımlar. Seydi bilen Keyti, tekki hefte çellem teýär ýolunda hoş geldiňiz. Can Hudaýy, seni otasyň gözde. Blastomsyň galýan kim? Hey, men bite azuram net pitada galmak. Eyma. Can Iy, kel. Hoş geldin Black Dogs. Bir hoş gördüm. Gözüm men bilýän ki sen taşak gitmeýäňiňe. Kull ömrüň ders okuýdyň oýun üçin ne? Entik ba, çarwa adamla sen ulaltdylar. Onun üçin bilen alty gejek bolsaň, kepleme bolýarmy? Barny o tarapdan git. Bolýar dost. Beter. Entik adam. Codemaster. Codemaster. Dugun min pitada kalmaga ölüp batyn. Görüp dün awadan hanymlar birine gelipdiler ha.
Ayıp olmasın can oğul. Iva, beter gawe. Hoş geldin Black. Wah ayağım. Ne mattayımın içinde? Dumbbell. Ödüm kudagan. Vay, ptak kelime anlamayan. Vay ödüm.